16-njy jelese Ders-i Ahkam Ramazanda. Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Dersimiz baragly etikafa. We şu gije etikafda gijesi başlady. El etikaf huwa lubsu fil mescid. Etikaf diýerler näme? Mescitde bolmaklyga etikaf diýilýär. O da näporym? Ol bir mescitlerdeki şonda namaz, namaz jemaat okylýan mescitlerde etikaf oturylýar. Şoňa etikaf diýip aýdylýar. Ýene etjek bolýanym bir däne mesjit bar bolsa ki, köne mesjit. Obaňda bir çetinde du. Onda jemaat okylmaýar, bilýän. Jemaat okylmaýan mesjitde etikaf oturylmaýar. Etikaf otam ştada muallif rahmetullahi aleyh üçin taksim etdir enwal etikaf diýipdir. Etikaf näçe borum etikaf bolýar. Mesjitde baryp galýarlar adamlar. Bu aslynda bir ulakan bir sünnet, beter bir sogaply zadyň biri. Biziň aramyzda aý, her obada biri oturýar-da şol. Her obada iki adam oturarsa bilýäň. On millet, biziň milletimiz oň gadyr-gyýmatyny bilenak, oň sogabyndan habary ýok. Sen şu wagt Zahydana-da barsaň bar ahym Mesjidi Mekkiň ady, o nagadar adam şo tada bar ahym, etikaf otyr. Öten ýyl biz özümiz Kümüşdepede kak, elhamdülillah şo tada 50 adam da bolup biz Etikaf oturdyk ýaly bir mesjidiň içinde. Ýuwaş-ýuwaş inşallah am bolar. Biziň türkmen ilimiz oň sogabyndan habary ýok. Odam şol etikaf zenanlarda oturyp başarýarlar, erkek adamlar oturyp başarýarlar. Erkek adamlar mesjitde oturmaly, zenanalar öýde etikaf oturmaly. Öz öýüniň bir otagyny bellisini etýär, meşgul taklamana etikaf oturjak. Ýa öz öýüniň bir çetjagazynda namazlygyny edýär, bir hetdi-hudut şeýle belli etýär özüne. Şol namazlygyndan, şo jaýyndan ýatam ýeri, iým ýeri, hemme zat şo tada. Onuň şu öýüň böwründe etikaf oturýar. Oturan ýerinden zikir şo tada, telawat şo tada, namaz şo tada, agzaçar şo tada, telällik şo tada, şodan çykmaly däden. Fakat aýak ýola, ehýanan gosul wajyp bolsa, gosul Başdaky zatlary küllen tätil etmeli ýaly. Zenany-da on gün öz öýünde etikaf oturjak bolsa başarýar. Ýok, onda bäş gün oturjak, üç gün oturjak, iki gün oturjak, onda başarýar. Şol öýüň çetinde etikaf oturmaly. Enwal etikaf, etikaf üç form bolýar diýipdir. Bir wajyp bolýar, bir sünneti muakkede bolýar, bir mustahap bolýar. Wajyp etikaf näme bolýar? Sen nezr edipdirsiň, aýa Allah Taala maňa bir gyz berse, Ýa bir ogul berse, ýa falan işim bitse, üç gün etikaf oturjak diýipdirsiň. Metjitde. On şol wagt iki sen nezr etýärsiň, ştada men üç gün etikaf oturjak diýip, şo näme bolýar? Men seni boýnumyza wajyp bolup düşýär. Her wagt iki nezr etseň, metjitde men falan gün, falança gün etikaf oturjak diýip, hetmin şu arada-da şony tutmaly. Düşündirip bilýärmi? Ýani wajyp bir zady boýnuňa wajyp etseň, Men palan gün metjitde etikaf oturjak diýseň, şoň gapdalynda arazasy-da bar. Gijesi gündiz bilen özi. Gijesi gündiz, üç gün diýdiň näme? Üç gije gündiz. Gün ýaşmaka girýäň, bir gije gündiz. Iki gije gündiz, üç gije gündiz. Şeýlelikde aýlanmaklyk gerek. Wajyp huwel etikaful mendur. Femen nazara bi ýatikafe wajaba aleyhil etikaf. Wagty ki sen etikaf niýet edýäň, boýnuňa wajyp bolýandy. Wagtyny belli eden bolsaň, şo wagtynda etmeli. Hamana diýipdirsiň, şu aýyň ahyrynda diýipdirsiň. Ýok-da diýipdir, men her wagtda bolsa diýipdir, üç gün, bir gün niýetiňe görä, şony mala hem seň boýnuňa wajyp bolýar. Sünnet-i muakkede bolýar. Kefaýa diýipdir özi. Sünnet-i muakkede, ýagny täkitlenen sünnet. Özi kefaýa, kefaýa diýen bir obadan biri otursa bolýar. Kän adam otursa oturybersin, ýöne azajygy bir adam bir obadan biri oturmaly. Bir adam otursa kefaýat etýär galanyna. Özi sünnet-i muakkede. Hiç kim oturmasa näme? Onda hemme oba günäkärçilige mübtela bolýar. Hetmin kemez-kem bir obada biri oturmaklyk gerek. O haçan bolýar? Fil aşril ahir min Ramazan. Araz aýyň ahyrky on güni. Araz aýyň ahyrky on güni. 21-lenji giresi girme bolýar şoňa. Indi şu gün biz 20 gün araz tutduk şu gün. Şeýle dälmi? Indi şu gün ikindin, şu gün gün ýaşmadan öňçe girjek adamlar şoňa girdiler. Hop ondan soňra o bir däl etikaf o da mustahap. Mustahap näme? Bir şu ýaňky nezr etseň-ä boýnuňa wajyp bolýar. Ondan soňra aradan ahyrky 10 günlük sünnet-i muakkede boldy. Ondan başga näme? Etikaf niýet etseň näme bolýar? Mustahap bolýar. Başga hiç zat däl. Hop muddetul etikaf. Etikaf ne kadar oturmaly? Onda diýipdir, wajyp etikafa sen şol özüň niýet edeniň zaten näme, 5 günli, 10 günli, 15 günli. Öz niýet edeniňe görä, seň boýnuňa näme bolýar? Wajyp bolýar. We muddatul mesnun. Sünnet-i muakkede sünnet etikaf näme? O-da şu ýaňky Araz aýyň ahyrky on güni. O bir näme? We müddetün nefl. Nefl etikaf bar. Akalluha lahzatu. Bir lehze. Bir lehze sen mesjitde etikaf etjek bolsaň başarýarsyň. Kän etjek bolsaň öz niýetiň, öz elindäki zat. Hamana öze men ama şu mesjide barýan, mesjit diýip barypdyryn. Namaz diýip barypdyryn. Mesjit diýip baran sogaby aýra, namaz diýip barypdyryn da sogaby aýra ikisi bir zat. Ýöne etikafyň da sogabyny alsaň bolýar şu zada. Näme bolýar fakat mesjide girýäň niýetul etikaf. Näwetul etikaf. Ýogsa ta türkmen sen etikaf niýet etýän, mesjitden çykýançam diýýän. Oňam sen her wagt şu mesjidiň içinde bolsaň etikaf niýetiň soňa sogap bolup düşýär. Niýet etmeseň ol ýok ýöne. O her wagt mesjide gireňde şo niýet etmeli ýöne. Mesjitden çykdyňmy niýetiň döwülýär. Ýamaşjadan girende ýene niýet etmeli. Wajypda o däl, wajyp etikafdan 3 gün diýipdirdiň, sen bir niýetiňi döwüpdirdiň, awwalan ahyra şo niýet şo. Sünnetde-de näme, ahyrky Arazaýyň on gününe her girende çykanda niýet etmek gerekýär. Şu bir niýet etdiň boldy şo on güne. Emma nefil etikafda her metjide girende newetül etikaf. Etikaf niýet etýän. Şu metjitde kam. Om çykdyňmy ýene etikafyň döwüldi, ýene girende ýene şo niýeti etseň näme bolýar ştada? Şol etikaf baraky sogaby bize berjek. Ama sen şu wagt bir zat bar da sen indi sadaka berýärsiň. Sadaka berende sogaby bar. Pygamber Hudaý sallam diýipdir, sen ogluňy şoňa iýdirmekniň özi sadaka diýipdir. Şu ogluňy şoňa harç etýäň, tawukdan, kertopdan, sogandan alýar-da, şuňa sadaka. Sen de sadaka niýet etmeýäň-de şoňa sadaka, şu pygamber şoňa sadaka diýipdir-de, bilýäňmi? Sen sadakaň sogaby bar şonda. Ogluňy şoňa iýdirseň. Emma sen şu zady sen sadaka diýip niýet etseň-de, şo niýet edipdirsiň-de. Indi sen pitadan fark etýär. Pitada Sen özüň belli etmeli. Pygamber sallallahu diýipdir, öne, ogluň şoň eden sadaka diýipdir. Sen niýet etseň de şo, niýet etmeseň de şo. Sadaka bolýar. Emma sen mesjide girip etikaf niýet etjek bolsaň, hetmi sen etikaf niýet etmeli nefil etikafda. Ýogsa etikaf hesap bolmaýar. La yasihul etikaf illa fil mescidillezi tuqamu fihi jamaa. Bu diýen başda aýdan gürrüňim. Ýani bir adam etikaf oturjak bolsa bir mesjitde etikaf oturyp başarýar. Ki şonda namaz jamaat ba, azan ba, imamy ba. Şonda etikaf oturyp bolýar. Ýöne bir ýatan bir çöldäki mesjit bilen ýa hamana ama bir mesjide bamy ýykylypdyr, gapdan ulakan mesjit salypdyrlar. O mesjitde namaz we hemme zat bar, onda zat ýok, bilýäňmi? Şonuň şol mesjidi şunda namaz azan ýok, şonda haki etikaf oturmak dogry. Wal mar'atu ta'takifu fi mesjidi beýtiha. Zenana şol öz namaz okaýan ýerine etikaf oturýar. Öz öýünde. Ýani bir jaý belliýär, men şurada namaz okajak. Boldy. Sen şu hududyň bar, saňa näme bolýar şurada? Etikaf jaýyň. Bu da zenanalara beter sogap zat. Şu aradaň içinde bir gün, bäş gün. Awwalan ahyr oturjak bolsa bir-iki gije galdy, bilýäň. Şeýtjek-de bolsa başarýarlar. O çyndan her gije-gündiz etikaf oturmaklyk üç däne handak jähennemiň odundan daş düşmeklik diýipdir. Handak diýmek uly kon oý, duran ot. Her handagyň arasy magrypdan maşryga diýipdir pygamberimiz. O ýani zenanlar da öýde etikaf oturjak bolsalar, bir gün bolsun, nagadar bolsun, şol mygdar näme? Hudaý Taala şonda sogap goýupdyr ýani. Hop, yzyndaky gürrüňde we ýüştereti sawm lil etikafil mendur. Indi ýaňky başda aýdan gürrüňim ki, bir adam nezir etse, palanynça gün men mesjide etikaf oturjak diýip, hetmin şonda arada tutmaklyk gerek. Arada bolmasa, onda ýani etikaf bar, ýa wajyp suratynda bitmeýär adamzadyňky. Elbetde, bir bar mustahap etikafdan üçin sen hetmin arada bolmaly diýen gürrüň ýok. Amma mesjide girýäň, etikaf niýet etýän, arada bolmaly diýen gürrüň ýok. Ýa hamana bir adam ýaşuly bolupdyr-da, ýaşuly, arada tutup bilmeýär. Men ýene mesjitde aradaň ahyr kanunyny oturjak. Bu sünneti muakkede diýdik-de, şeý dämi? Barýar, mesjitde ahyr aradaň kanunyny etkap oturýar, ýöne arada tutup bilenok. Irady ýok ýani. Ýa şoňa meňzeş biri şa meriz bolsun, arada tutup bilmän gezip ýa fidye baş fitre berýän bolsun ýerine, onda-da şo kanuny etkap men mesjitde oturjak diýse, oturjak bolsa, oturamaly. Allah kabul etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.